Salam mehriban dinanlar. Moda Fasonlar kanalımızda sizleri hoş gördük. Bugünkü videomuzda sizin üçün hetdäniň iň owadan türkmen moda koýnak fasonlaryny görkezmekçi. Türkmen milliligimiz, eli işlerimiz, milli libaslarymyz, iňedir ýüpek sapaklar arkaly sünnälenip edilýän keşdedir gaýmalarymyz, türkmen gelin gyzlarymyň görküne görk, owadanlygyna has hem owadanlyk goşýar. Şu owadan sözler bilen birlikde owadan gödellerimizi wasp edip şu jagat kiçijek videony size taýýarlap görkezmäni makul bildik. Onda näme? Gelin hemmejämiz birlikde seredelim. Türkmen milliligimiz, eli işlerimiz, milli libaslarymyz, iňedir ýüpek sapaklar arkaly sünnälenip edilýän keşdedir gaýmalarymyz, türkmen gelin gyzlarymyzyň görküne görk, owadanlygyna has hem owadanlyk goşýar. Tikiniň bu görnüşiniň düşnükli bolmak üçin köýlegiň ýakasyny mysal alalyň. Ir wagtlarda ýakanyň gyýasyna da bir alaja işilip berklik owadanlyk üçin tikilerdi. Ýa-da alaja ýüpederek ýüpegiň gowy hilisini nepis işiň iňe sapyp ýakanyň gyrasy ýa-da gyýanyň gyrasy ilki özüne tarap ýörmelerdi. Soň bolsa onuň tersine ýörmelerdi. Şeýdip tersin ogruýyn ýörmelerine iňäniň girip çykýan ýerleri birigip ýanky ýüpek sapakdan garynyň öýçüne aýak ýygyna meňdeş. Şeýle hem hünçü düdülen ýaly tikin emele gelýär. Şol tikine hem arpyşdaklamak diýilýär. Videomu halan olsanız ve indiki videolarımızı hem biz bilen tamaşa etmek isteseňiz kanala agza bolmany ýatdan çykarmaň. Hemmeňize sag bolun.